Allah'a tesbih ayt diýäňde amana siz şumahal tesbih aytyp durýan. Siz kefa kulaga suwatýyňyz. O gije günni tesbih aytmalydygy däl ki, belli bir zat. Gije günni estağfirullah aytdy dur diýdigi däl ki, belli bir zat. Gije günni elhamdülillah aytdy dur diýdigi däl ki, belli bir zat. Adam iýitişýän wagtyňma, gülüşýän wagtyňma, oturşýan wagtyňma, muamele etýän wagtyňma. Yani näme? Yani Allah'a tesbih ayt, elhamdülillah ayt, estağfirullah ayt. Diling pak bolsun diýdi. Men dilim tutýanym Peýgamber jahanyň sünnetini bitirjek bolup aýtýan. Şol Peýgamberimiz sahabalyň ahny kan şeýtipdir. Dilingde gaýym bolun diýipdir. Dilingde gaýym bolun diýipdir. Rasulullah'ın edeni işin etdigim bolsun diýip tutupdy. Diling pak bol. Şumal dehret kılaňda Allah Taala eliniz yuwuň diye. Şiiriň maşynda bir saat saklaň diýdigimi? Ýok, eliň yuwdyň tamam boldy. Dehretilce gezmeli. Yani dehret namazda dehretin bolmaly. Şu 10 daqiqa, 15 daqiqa, 20 daqiqada dehretin bolmaly. Çünki jüni suň maşyna saklamaly diýdi däl. Dille tesbih aýtdy diling pak bolsun. Dil Allah'ın tesbih edilýän ýerdir. Hey Kur'an okuyan adam diling pak bolsun. Hey el tesbihli diling pak bolsun. Bir wagt bir adam bir kiçik oğuljagy barmyşdyk 12 ýaşynda. Eline palta veripdir, o adam çapmany öwretjek bolup. Aham palta veripdir, pıçığı veripdir. Bala olsa o adamlar çap dipdir. Bir de mescidin hemsayasıymıştık. Mescidin hemsayasıymıştık. Bula adam. Onun oğulcuğu da 10 yaş kiçenra oğlan olansan, mescidin bir ağaççığı çıkıp duranmıştık. Şon kakıp duran. On kakıp verse de şayet mescidin bir kaptalı yıkılsın. O da o zamanla. Aham dədesi aydıptır da. Torati şed adam ki hizom şekan, ne goftem ki divar mescid bekan. Torati şed adam ki hizom bekan, ne goftem ki divar mescid bekan. Eline palta verdim, o adım çap dedim, mescid çıktip beremak diptir. Mene Hazreti Sa'di nämek misalet getiriye, öyle aytiye. Zaban Ahmet az behre şükru sipas, biqibet negerdanedeş hak şenas. Palta odum çapmankı, mescid çıkmankı de. Mescid avad edilýäňde. Dille subhanallah, elhamdülillah, estağfurullah gowrunlyň jaýy. Onuň munyň ýamanlap, onuň munyň fuzulçylygy, onuň munyň kepçiçilik jaýy dällädir. Şoň misalet getiripdir. Toratişi dadam ki hizum şekan, ne goftem ki divarı mescid bekan. Zaban Ahmet az behri şükru sipas, biqibet negerdanedeş hak şenas. Huday tanıyan adam dili qov yerik geçirmeli. Palta gerek yerine sarf etmeli. Bıçak gerek yerine sarf edilmeli. Mescid çıktık beremak ediptir. Dillen her jere kepla versen din yıkyak. Adam öz dinini yıkya da behem vurya. Allah'dan da şartya. Yani ulu derstir birini maskar etmek, birinin izinden keplemek, yüzüne yüreğinin ağırcak kefin aytmak. Yüreği ağırcak kef aytmalymy? Yüreği ağırcak kef. Eger şonu bir günahdan alıp kaljak bolsaň ýoly bilen aytmaly. Hatta dinimizde aytýar, ey cemaatlar, men şu gurrunlary aýdýan diniň gurruny tätil bolmasyn diýip. Din gurruny tätil bolmar hiç wagtda. Din gurrun tätil bolmasyn we hak gurrun mydam aýdyljagyny biler ýany kan adamlar şonuň üçin aýdýarlar. Ýoksa bir form tätil bolup barýar bu gurrunlar. Dinimizde yoksa şuurunma bir adama akıl aytacak bolsaň, nasihat aytacak bolsaň, yanına başka adam bolmasın, fakat özüne ayt diye o utanmaz yani. Hay sen nämeden mescide beyttirip gelýän diýip kıygırmana ejadamyz ýok da. Kenara çekmeli, jany gullimeli. Şijiri şunu riayet etseňe gowdat diýmeli. Sen şunu edip berjek bolanda başka adam ýanyna goýmaly, şo utanmasyn diýip. Hala izinden keplemek näjire dogry bolsun. Din yürüymeli ki, din amal etmeli ki bil. Keplemen yolu, aytman yolu, dimen yolu. Din bir de tapşırıyor ki, alım zaman, oku zaman, düşün zaman, revan şinasiye ehemmiyet verilen zamanla yaşayan, din tapşırıyor ki işini. Ben büyük bir pirlin birinin gururunu var, şunun hıtmatını da getireyim. Nasihat deyip aydılyan gurrunlar da bula. Mına palaniye aydılyan mol o günahkarçılık bulur.
Bir büyük pir geçiptir. Pir yani murşid, Rabbani. Adamları Allah'ın aşkına geçiriyen. Ona Hazreti İmam Abdülvehhab Şi'rani diyorlar. Mısır'da geçiptir ey cemaatler. Indi tarihte aydılışına öz zamanının yek evliyasının birmiştik. Şoň tarihinde var, şoň tarihinde var, şoň yaşayışında var, şoň öz aýtýar. Bir wagt diye ovamızda haram lokma köpelli nämijegim bilmän düze çıkıp gum yerdim, soňram dişimin arasından et ayırardım diye. Beýle bir teberrik Allah'ın dostu olan adam. 10 cilt kitaplar saniye Sure-i Fatiha alhamyaliyat bilyenliye her kim imtihan edecek o da gelsin diye öz zamanında. Şu büyük alim adam näme diye, şu büyük Allah'ın dostu näme diye, şu teberrik Hudayi adam näme diye. Ra'aytu şahsan minel mucawirin yaqra'u hatmatan kulle yawmin. Bir mucawwirliň mirini gördüm. Bizde mucawwir diýär. Mucawwir diýdik madam mescide barıp duran. Ya bir neçe mucawwirler bolmaýan ziyaretgarlarda bolýar. Indi bir mucawwir diýdik arab dilinde madam hücrede, madam mescitde, madam gatnap tuqaw ýerleri gatnap duran adam. Gördüm diýek bir madam Kur'an-ı Kerim okuyýar diýär Allah'ın kelamyny. Ve huwa ma'a zalik la yakadu yezkur ahadan minel muslimin bi hayrin. Kur'an okuyýar da Oham dehretevdenne, sancaydenne, çaysuwa çıkanna birini görse, falani nättir kesbedip der gıybet töhmete giriyor diye. Kur'an okuyup dua ahim, Allah'ın kelamını okuyar ahim. Emme bu gaptallarını işi nämedi? Fırsat tapsa onu mun yamallamakta. Aydiyana bir tovar adamlara öyle belli kan kepleyerlikti, qıyğır keplavati, mudam kefin idinde. Emme bir tovar adamlar daşından öden diye ora av kepleya. Aslında adam menen kepleşmeyen yanaka. Emme oğrinçaca barıp, yirek barıp aytmallygyny bilýär, kim menen gurrun etmeliligini bilýär, oğrinçaca barıp keplenşik bolup otlar turýata. Allah'dan çyn daşadan da şo, güni bir hatm etmesin, her sagada bir Kur'an hatmy dasyn, Allah'ın ýanynda arzysy ýok da şol adam. Indi bir günni Kur'an okuyordu diye Kur'an-ı Kerim. Hatm ederlerdi diye. Emme wagt tapdy yamanlamany başlatdy. O beýtdirip kesipler, o nändi bir şey tipdir, o nändi bir şey etmendir, bir beýtipdir. Oğlum ay görsem bir boljakka men ýanyna bardım diye. Yank beýik pir. Fenehaytuhu an zalik. Ay sen beýtdirip ýörme diýdim diye. Ýekije öýüne taşdym diye. Sen beýtme da gece Kur'an okuyan, dilin menen Allah'ın kelamını okuyan, zaylama da dilin diýdim diye. Fetarakahum واشتغل بغيبتي فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bebek pir näme diye. O pahirim diye men şey diýdim diye sen Kur'an okuyan onu yamallap ýörme diýdim diye. Onu meni yamallamasına koydu diye. Ýöne ondan beýlek madam wagt tapsa men yamallap oturardy diye. Özüne türkespe, özüne madam wagt tapsa men yamallap diye. Men neştadan şu beyik alymyň agzyny ökönüp aýtýan. Şu gurrunlar, şol adamlar eşse wa şu gurrun koyup şibennäni men yamallap başlajaklar da. Şibbennen ruhu şadlygyndan çüýmäýän. Şu kitabyna 500 ýyl mundan ozal ýazypdyr we dünýä taryhyny görüp otýda. Men hi bolmasa siziň ýanyňyzda aýtýanna. Şu gurrun eşse, men habardar bolýan diýmella, şol ak nasihat tabi Allah'ın kelamını okuyan, tesbih sanayan, mescide baryan, hücrede otuyan, o adamlara katlayan, pirlere baryan, vakan dilimi qaim bolmalı. Şun akıllan, nakıllan, Kur'an'dan, peygamberden makam dediler aydırıp da onu da ötmeyede. O gurrunlar koy yakanı yeni bir yamallah başlayacak da. Mehrum da, bir nasip da. Hiç çare yok. Hazreti İsa deyiptir da, o da eşten gurrunlar, kan eşten nersiniz. Hazreti İsa deyiptir, Hudaýa diýipdir. Gözü ýok adamlara doga adamda gözlü bolýar diýipdir. Ennamynyň rengi ýok adamlara doga adamda ennamlary renkli bolýar diýipdir. Kabirdaky adamlara Huda ýaşly dirilsin nemde kabirden çykýa dirilýär diýipdir. Emma kep kulak asmayan, kep düşünmeyen adama kep düşündirip bilmedim, şun delili näme diýipdir. Duayı esme azam okuyduğum dağı yarayan niptir. Şul adamla men kalbini yarıp bilemek diptir. Delili näme diptir. Allah aydyptyr.
Şon olan qursaqlaryny men bilýän özüm ma diýipdir. Olan qursaqlaryny ondan üçin möhür basal. Ay özü bilýän bolsa bolýar da diýip özüni goýýar. Onu ýarıp bolmaýar diýipdir. Özüm bilýän ma diýipdir, içinde diýipdir. Bir adamdan nasihatda almalydyr diýip bir päli wada. Bir adamdan hasy bir ýaşkyça adamdan nasihatda almalydyr diýip bir päli wa goý şo pälini gezibersin diýipdir. Hazreti İsa ve Allah'ın arasında gurrun daşı. Mekan gurrunlar şula, din gurrun. Her ağızdan çıksa da hak gurrunlar daşına.